Sapdyň. Sada söýdüň. Sada synadyň. Säherler senada ýada sallygym. Alyp gitdiň şäherimiň zynatyn. Ýolup gitdiň karar kirişin kalbymyň. Sargaryplar gitdiň. Saklap bilmedim. Permanım pes gelip pelwan pelekden. Sensiň diýip bagrym dilip diňledim. Gök titredip ağlananda melekler. Nerkes gözüň nury öşdi gussada. Aşk mülküm öwrüllik hesret hücräme. Gaýllälik beýle ýowuz kysmata. Taýinlälik beýle agyr hicrana. Kem boýnalym hicrin şertini. Çalykdy seniňem çygyjaran çeşmiň. Gozgym aýnyp ýürek derdiňi sataşak yerlerinden soğulup geçtim. Sana duşak korup etmedim ahlas. Cemalyň jeberde görürün öýdüp. Senden jyda düşüp gol öýleşdim has. Senden aýra düşüp has kämil söýdim. Mejnun kimin berilsemem aşkyma, delmenip dağlara dağda barmadym. Sataşaryn öýdüp gamly keşmiňe, garanky gijeler oda barmadym. Yennam ýyllar ýaly geçdi ýigitlik. Başyň alyp durma agyr günnäme. Şeýdip ýaşyk bilen hoşlaşyp gitdik. Sen öldürmüşiňa, men öldünýäme. Inni jepa berip ýörebez okjana. Gör ahyry, bu dünýäniň guruluşyn. Söýgüýimiz ýüregimiz bir bidiň. Ýöne, sen öldürmüşiň bar. Men öldürmüşim.